Şahyr bolmak pikirimde-de ýokdy meň. Şahyrlyk söýgüden başlaýar eken. Ýüregiňde yşkyň ody lowlasa, şeýleräk goşgular ýazylýar eken. Bir gün Ýyldyz bilen söhbetdeş boldum. Baryp oň halyndan men habar aldym. Diýdim, Ýyldyzlaňam taýlary barmy? Ol diýdi, Dünýäde taýsyz zat barmy? Men diýdim seslenip, Aýdaý şulara. Men aýtsam ynananok adamlar. Ýyldyz diýdi, Aýdyber. Ýene aýdyber. Ynanarlar söýgi şährinde adallar. Menem her gün agşam ýara garaşyp, al asmanda hut şol ýerde ýanyp sönýän. Garaşybam yşk oduna çydaman, ýanyp durkam aşaklygyna süýnýän. Tegelek aýda-da söýgi bar eken. Men onam hut özüm gördüm, adamlar. Aýa sorag berdim, söýülmek näme? Aý diýdi nur saçyp, şu ajap ile. Bir mahal gün geldi, o meni söýüp. Men bolsa ýok diýdim, goýberdim kowup. Günem men ýaly öwrüldi oda. Şondan bärem ot bolup nur saçýar ýurda. Nebsim agyrdy günüň halyna. On dördi gün özüm bardym ýanyna. Diýdim, Ýanma bes et, bol senem sada. Aýda bir gezek göreýin diýip beripdim wada. Şondan bärem her aýyň on dördüne Gün-ä ýaşmak üçin inýär ýapydan, Aýam duşmak üçin çykýar gapydan. Şeýdip olar aýda bir gezek görüşýär. Ine mähribanlar, sizi bagtly etjek bolup çalyşýar. Şu gara saçda-da söýgi bar eken. Men onam hut özüm gördüm, adamlar. Söýgi näme diýdim şu gara saça. Ol diýdi garaşýan, garaşýan bir uzyn saça. Garaşyp, garaşyp käte çalarýan, Çydamasam pagta ýaly agarýan. Şu goşgyma Kerimiňkidir öýtdüler. Ruwanazar Eziziňkidir öýtdüler. Garaz muňa ynanmady adamlar. Ynanarlar meň gözlerime bakanda. Men şahyr däl, hemem halk ýazyjy däl. Ýöne bu gün ýazman durup bilemok. Söýgülimi baky elden gidirdim. Gözdäki ýaşymam saklap bilemok.